Men Halmurat Söyünov. Köp sanlı hayışlar boyunca vatana kulluk etmegin qaytalanmajak nusgası, yani öz harbi kulluğun marada halka gurrun vereyin. Dünya inenimden soň yörjen bolup, ilkinci ädim uruşumdan hemmeler men geljekde ady belli harbi işler boljagymy aňypdyrlar. Özüňiz bilýäňiz, türkmenler boljak oglan bolsundan belli diýe. Meni 1974-nji ýylda öňkü Sowet goşunynyň hataryna eser gullugyna aldylar. Ýaş eserdigime garamazdan bu maňa özümi görkezmäge mümkinçilik berdi. Meni gullukda şeýle bir haladylar, alyp galjak boldular. Esasanam zenan ofitserler. Emma bahylçylyk, içgaraçylyk şo wagtdan bardy. Komandirler öz kürsüsini gamanyp 1976-njy ýylda meni 2 ýylyň dolly diýip gullukdan boşatdy. Emma olar ýalňyşdylar we gaty köp zat ýitirdiler. Muny wagt görkezdi. Dogdugy owam gyzylar batda. Men taýsyz harby bilimlem we başarnyklan marada harby garnizonuň ýolbaşçylary eşidip 1977-nji ýylyň başynda meni möhletden daşary 2 ýyllyk gulluk aldylar. Täze gulluk ýerimde men giden bir kompressor stansiýasynyň başlygy boldum. Oň nämedigini düşündirip bilemok. Sebebi harby syr. Ýöne men bu wezipede ýene-de görüýüpleň agzyna diline düşüp, ayagymdan asylyp, ýolbaşçylara yamanlap, 5 aýdan soň gullukdan boşatdylar. Ellerinden tapsınlar. Bilsiňiz ýaly, altyn ýerde ýatmaz diýleni 1980-nji ýylyň tomsuny öňkü SSSR-iň ýaragly güýçleriniň maňa güni galyp 23402 harby bölüme ýene gulluk aldylar. Temeni haltada gizläp bolanok, harby bölümde balha awraýym galyp başlady. Emma bu ýerde de taryh gaýtalandy. Meni yamanlap we gysyp başladylar. Yarım ýyla ýetmän 1981-iň ýanwaryna birinji ýagly käýinji gelmediler. Soň 2-nji, 3-nji, 4-nji we ýene-ýeneki käýişler, temmiler, tapýan zatlaryň biderek, bolgusyz. Parkda, naryatda, durongda aragy çipsiň. Naryat wagty tekniki howpsuzlygy bozupsyň. Praporşyklar üýşenden nizama gelmänsiň. Çekmeli däl ýerde çilim çekipsiň we şoňa meňdeş gereksiz bahanalar. Bar bolan zat parkda, naryatda wagtym görmändirin we bir orseser yaralanypdyr. Kimde bolan okçy zatlar? Men bir özüm nire ýeteýin? Men gullukda ösüp, kürsüsini alar öýdüp gorkup, SSSR-iň öňkü goranmak ministri Ustinov meni ýydarlatdy we gaty alar berdi. Ananmarsyňyz, atdel kadra suratyny berenok diýmem, bir käýins berdirdi. Aýgaraz, komandiriň uçmaly samolyotyny taýýar etmäsiň. Eskerleň naharynyň hili petdiýmem, temmi elmediler, eden etdiler. Aýsaň aýdy oturmaly. Komandirler men şahsy durmuşyma hem hapa urunlaryny sokdy. Bir ors zenanyna adyny aýdap durmaýyn. Bolon pek söýgümiň nişany hökmünde doňzyň jojugyny sowgat beripdim. Munam hil bir zat tapan ýaly ulugurrun edip düşünür salyp harby bölüme ýygyna goýdurdylar. Ýydarlamalar Ustinowyň ýerine Sakalov, ondan soň ýalyp geçen zaman dowam etdi. Komandiriň buýrugyny berjay edemok diýip 2 gece günni naryada çykmadyň diýip 3 gece günni tyssak edip gördüler. Harby atda praporşykdan wezipede bolsa esker naharhanasynyň başlygyndan ýokary estirmediler. Gepin ysgasy, harby bölümde temmilem owadan san 20 ýetip açyk owalanna 1987-nji ýylyň güýdünde meni bir hayalyk bilen harby gullukdan çykardylar. Ýöne bir zat etsen halk bilýär, kimin kimdigini gowy tanaýar. Esker bolup gulluk eden harby bölümme men adymy daklaga ruhsat bermegimi sonra arada maňa hat ýazdylar. Sag bolsunlar. 23-402 harby bölümde bile gulluk edip SSSR-iň çarkünjüne ýaýrap giden gullukdaşlam men adymy ebedileşdirmek üçin ýatlamalar kitabyny ýazyp başladylar. Ören minnetdardyryn. Halkyň islegine garşy gitmäge hakym ýok. Kitap ýazsa ýazybersinler. Ýöne ýekece haýyşym bar. Meni öwmeň, bolşumy ýazsaňyzam
anlayanı bilen yeterlik.